Hemen salam dostlar. Online gepleşimine hoş geldiniz. Köpten beri gözlep yitirip tapan ST Toyli bilen online gepleşimine başlayıp 40 yılca sorularınızı cemledim. Başladık onda. Daştın ne sana yüreğim benim Işkoduna yanıp koydum onu sen bilmedin kalbimdedir mıda bana aydan sözlerim Biz gözel beni dinle ona yanlan dinleme Reva koyan şanın öğretmen gelsin men harıma Dinle sen beni hoca İslam adını etçek Eşik mi ümim aşimi kemesin alıp becek Belki canım sen basarsın tormuzu Bizim sevgimizi karamırsın kim bakar Arzularım bir yan, kemim sen var yan Canım istesen al, sana ver yan Dide çok bir zat için yalvar Sevgimi kabul et, gülümü yakman Yanıp duran ölürün karan kıyı geçen Şemi baktımı baktığına bağlap söyleyen seni Assalamu aleyküm Toyli. Oğlum canım sağ mı? Hudaya şükür. Kovuyordun ama olmuyor. Dizem gov Hudaya şükür. Toyli seni yitirip taptık bilen. Şonu ayt geçeyin birinizden. İkinciden köp sağ ol. Minnettar. Sözümü yıkmadın. Mevcutıma mihman oldun. Online gepleşimde mihman oldun. Köp sağ ol. Size de sağ olun silap çağıranız için. Tapıp alanınız için. Toyli ilki bilen sen var arada ağlacık bileli. Senin maşgalan var arada ağlacık bileli. Ödün var arada ağlacık bileli. Kıyıskaçça biyografiyanı aytıp bersen. Men 1991 yılın dekabr 23'üne Aşgabat şäherine dünya indim. Özüm 60-njy orta mektepde okudum. 2008 ýylda tamamlap Soýul Döwletnamet Azady adynaky Türkmen Milli Dünya Diller Institutyna okuwa girdim. Ve şol okula Rus dili we edebiýat fakültetinde 5 ýyl okudum. Tüyle. Inna azıcık maskalan var arada bilsek. Özüm maskalaly, üç çağam var, 2 gyz bir ogul. Tüyle. Atlarını bilsek. Atlary uly gyzym Nurana ady, ikinji oglum ady Dengizhan, üçüncü gyzym ol Yasmin ady. Neçinci ýylda öýlendin Toyli? Men 2012-nji ýylda öýlendim. Azıcık sen arada bildik. Käriň arada bilsek, käriň arada aýdyp bersen. Edil häzirki wagt men 2013-nji ýylda şu instituty tamamlandan soň 2 ýyl atrabat getdim. Muallimçilik urdan. Ýöne 2015-nji ýyldan bäri bir telekeçilik bilen işleýän öz dostlarynym telekeçilik işi bilen meşgullanýar. Onu bizim gulamada mışmış geldi de Toylu moğolumçılığı diye moğolum bolup işleýär zat moğolumçylygy utarıpdyr diýip. Onda dogry eşitdir. Hem de dogry eken. O başta okuwy tamamlaýamda 2 ýyl atrabat gedemde şu muallimçilik urundan etdim o. Dogry. Häzirki wagtda da telekeçilik bilen. Häzirki wagtda o. Oradan zatda telekeçilik bilen meşgullanýar. Toylu hip hop dünýäsinde hip hop kärine nädip başladın? Hip hop bilen nädip gyrklanyp başladın? 2000 näçinji ýylga? Itoşnaýda 2006-2007-nji ýyllar mukadiýan. Başda da özüňiz emmäňiz bilişiňiz ýaly Süleyman bilen başladyk. Özümüz Süleyman bilen klassdaş bile okuduk. Onuň bir öz aramyzda ay gowgatnaşyp bol başlaly bir rewe çykaraly özümizde ýazaly zat bir ideýa gelip öz aramyzda maslahatlaşyp şeýdip 2006-njy 2007-nji ýyllarda da. Gowy. Men diýjek bolýandym ST grupasy döremeden ozal sen rap aýtýadymmy? Ya ST bilen bile başladyňyzmy rap'a? Yok, ondan öň hiç geli rap da hiç geli öň aýdymam çykaramzok, rap'am aýdamzok. Kimiden bile başladyk, bile rahat. Emme zady bile başlandy. Näçe ýaşlardyňyz? Şu wagt näçe ýaşlaryňyz? Yaş. Çok güzel var 15-16 yaşlı olanlar da.
Ezbiter Süleyman bilen näde tanışdyňyz diýjekdim. Klassdaş ekeniňiz. Kiçilikden 1-nji klassdan 10-njy klass içeri bile okudyňyzmy? Yok, ol 5-nji klassda, ýalňyşmasam 5-nji klassda bizim mektebimize geldi. Öň başga ýerde okuýardy. Soň bize geldi, soň şondan soň klassdaş boldyk. Yani sen deyip geçtin de ST grupasını biz pikirlendik, rap'a başladık deyip ve ST deyip başladık. Yönüm sorak şeylerak ST grupasını asıl kurmak kimin ideyası, kimin pikiri, kurnoyucusu kim deyip bilersin? Onu belli bir zada aýtsam ýalňyşaryn, ýöne öz aramyzda kimidem öz dostsa öňle aýdyp ýörkak, birden gel başlaly, daşar yurtlarda şu Eminem, 50 Cent dağın grimed edip berenler orada. Ondan şolara seyredip bizem bir barlaly, bizem bir aýdyp görelip bir öz aramyzda şey edip başlakdyk. Ödül asnawaçyl plan nipsek ýalançy bol. Ana şu wagtda näme diýilip pirhadnoy bozdurus, ýani yetkinjek ýaşlarynda ýa ganyny gaýnap dur. Rap aýdasyňyz gelýär. 50 Eminem tam ortany ýakyp ýören wagtlary siz hem höwüslendiňiz. Ve ST grupasy şey edip dörak gitdi, dogrymy? No. ST grupasy bolup toýly. Birinji sahna alanyň ýadyňa düşýärmi? Birinji sahna çykanymyzmy? Hawa. Birinji sahna çykanymyz. Birinji nirde çykyş edenimiz toşna ýadyma düşenok. Ýöne Gökdepem kadip pikläýän. Bolýa, soragy ýene şeýle bereýin. Birinji sahna çykanyňda ýanlaryňyzda ýene başga aýdymçylardan kimler bardy? Başga aýdymçylar esasy biz Nikolay Yakimowa tanıýanys. Emmäňiz şoň prodüserçiliginde berdi bir wady öň. Şu adam näde aýdyr, täzeden başlaýar. Mehribat ona tanıýanys emmäňiz. Mehribat Pirgoýew. Bilelikde bir sahnany alypdyň şo döwür. Inni toýly muştaklarymyzdan gelen soraglar jeme alanymyzda 500'e ýakyn sorag barda we içinde ananmarsyň faýlanymyzda 20 san 25 sanak sorag bar we şo gaýtalap kimin has bilesi gelýän zatda ST grupasy näme üçin dagady, näme üçin aýryldyňyz? Men özüm şu 2008-nji ýylda ýa aýdyp geçişmýäli okuwa giremde okuwa ýetini ol ikisini bile samysyd etmek bir kynrak bolýar-da. Hem okuwa ýetişmeli, hem oňa ýetişmeli, ýa konsertler bolup bilýär, ondan soňra ýetişmezlik esasyna men ýoşuk bilen bärde özüm goýdum. Ol käbi erkimden eşdilýär, ol söwüşip goýduňyzmy, eýle beýle, 2008-nji ýylda men okuwa girdim. Şondan bäri men özüm okumamy goýdum. Düşündüm. Onu okuw sebäbi we okuw sebäpli rap okumany goýdum. Şo ýetişmezlik esasyna soň waýsek şoň esasyna goýdum da. Sorag şeýlerek toýly. Süleyman ST ady bilen Ihlas Dadaýew bilen fit etdi. Görüsüm gelen wagty seni görüp bilmedim. Ýanyňda bolasym gelene bolup bilmedim. Wagtlaýyn aýrylyga ýürek çydap bilmedi. Gözäk ýaşym ınan hiç diňmedi. Ve şo aýdymda sen ýokduň. Näme üçin? Şo wagt eýen sen gruppadan aýryldyňmy? Ýoksa Süleyman bir aýdym Ihlas Dadaýew bilen son aýdyn diýdimi? Yok, edil şo wagtlar, şol ýalňyşmasam men ýaňy aýyrlaýan wagtlam, kän wagt geçmänni. Ol entek täze ady ýok, esasy şo ýaňy aýyrlaýan wagtlamdy şol. Ona şeýle bolýar-da. Süleyman şo wagt ST grupasyna entek Ezbiter diýen ady tapmady, ýa STDB diýip ady tapmanka, ýagny geçip ST ady bilen Ihlas Dadaýew bilen fit etdi. Awa. İnnik sorumuz. Agdalarımızdan gelen soru. Rafet Ataev sorapdyr.
Ve şu soru var, köp kim agdalardan beripdir. Esbiter'dan toylu niredi deyip sorulany näme üçin aýdasy gelenok? Toylu bilen aralaryny düşünmezlik barmy diye. Bizim aramızda ütköşük düşünmezlik ýok. Ol näme üçin soraw jogap bermedi, onu men ona derek men aýtsam ýalňyş sormy diýen. Sebäbi oň näme üçin jogap bermeýänini men edil ona bilmedim. Ýöne doly anyk jogap ýokmy diýen hiç kimde. Şoň esasynda. O meň pikirim. Seň pikirin ha. Ýyl 2015 Esbiter çärjü konserde geldi. Şonda Süleymany men oğlanlarımdan biri myhman edipdi. Men ýadyma düşe. Ve şonda oturanmızda oğlanlardan biri soradı. Esbiter, sen bu Tesla näl feredýän? Bu Tesla sen aýdym idil sen aýdyşyňy kapir dedi ya copyright edýär zat diýip şonda sorag beripdi. Ve Esbiter şonda meni bu Tesla'nın fınuwatyny gollamak, men bu Tesla'nın fınuwatyny zat diýdi. Yani men kopya edişini halamak diýdi. Men hiç ýylak ona şaýyrtlyk beremokdum diýdi. Belki häzir berendir bilemok. Ýöne şo 2015-nji ýylyň gürüňi täze ýyl ýakyn 2015-iň soňunyň gürüňi men ona şaýyrtlyk beremok we men onuň fınuwatyny goldamak diýdi. Şo inni diýjek bolanym. Şo gep bolandan soň we häzir bugünkü günlerde Esbiter bu Tesla bilen gatnaşýar, toýlarda, zatlarda görüşýärler, pikirimçe oturşýarlar, görýär, aýtýarlar, myşmyşlara görä, hem zat gowy gatnaşýarlar, hem zat gülýarlar diýe. Mümkin. Diýjek bolýan gepim. Seni aýdamda ýalňyşmasam, sen Süleyman toýunda ýokduň. Ýok. Şolar ýaly ýollar geçdiňizler. ST adyna geldiňizler. ST ol başga bir zatda men diýjek bolýan, menem rap aýdýatym, men ýal rap aýdýanam köpdi-de. Ben berdim bilýän Abdudaýnam birazjyk peseldesim gelen ok, ýani Zümerçesi ýa Saýkyda peseldesim gelen ok, ýa ýene bir ýönesiz Türkmenistanda mysal üçin Azad Orazow wagtynda näl eden bolsa, ST-de bilýän Türkmenistanda ine rapy ýaşlara şo döwür dinledip bildiňiz we halap dinlediler we beter muşlokluğunuz köptü-de, has köptü. Diýjek bolýanym şo derejelere geldiňiz, ulug derejelere we seni sen toýunda näme üçin ýokduň? Ya sen toýuna çağırmadymy? Ýok, biz ýam kim bilýänler, biz ütköşük öňkü ýaly gatnaşamyzok, ony dogry aýtaýyn. Ýöne biz näli men toýuna barmadym. Ola men toýumda ýok, menem oň toýunda ýok. Senem toýuna çağırmapdyňmy Süleymany? Awa. Lişne özüm men jaňa dip toy aýtdym diýsem ýalňyşar. Yo, ol aýry bir gürrüň toýçulukda adamyň ýadyndan çykyp bile ýene bir zat. Ýöne şeýle bir zat mysal üçin diýilýär, bir dostuna ýapylana. Şular çağır, bular çağır diýip aýdylýar. Şonky alakdat bolup men diýjek bolýandym. Hiç aýdylmadymy ýa aýdylyp-da ýene Süleyman toýlygyny öz çağırmady üçin men barmaýan şonky bir zat bolmy? Mümkin. Toşna aýdyp biljek gel. Ýöne men kimme klasdaşlarymda aýtmany birine tawsyrypdym. Ýöne aýtdymy, aýdanokmy toşna bilemok. Inniki soru. Sana klasdaşlaryň aýtdymy toýa gideli diýip? Ýok. Diýjek bolýan da berde, men bilmedim araňyzda näme boldy, näme ýok. Men şonu muştoklarymda dinleýijilerine we mejlitymy agalaryna bildiresim gelýär. Tesla'nın şo derece halan ok, yani copyright o bu zatlar arasında zatlar vardı. Tesla ýalňyşmasam toýunda bady, men ýadyma düşenok. Sen ýokduň, şoň üçin bilesim geldi şoň üçin şu soragy berdim. Ol herkimiň öz garaýşy var. Bir gün beýle pikir edip biler, ertesi gün belki aralaryny gowdur inni edil olan aralaryny bilmedim näle. Elbetde. Şu wagt aralar gowy bolmasa, dogry diýen. Şu wagt aralar gowy bolmasa beýdip gatnaşmadylar. Aralar şu wagt gowudur düşünýänler. Şaýyrtlyk zadyna kabul edendir, belki şaýyrdim diýendir. O zatlar biz bilemzok. Ýöne men gyzyklanýan, biljek bolýan şoň üçin. Dogry. Gepin gysgasy sizin araňyzda men sorap günläp soraýyn. Bir düşünmezlik boldum, bir söňüşdiňizmi? Bir-biriňizden gaty görüşdiňizmi?
Yok, bize ütköşük bir näil aýdyn, pul meselede yok, ya dawa, gep gurrun, taňyr salam diýilýär, şony görüşsek salamlaşýas, soraşýas, ýöne öňküýmiz ýaly gowgatnaşyk ýok. Atak öz ara hiç gili dawa, jenjel on ýaly gep gurrun ýok. Bu işler bolmadan ýaly aramyz. Gowy, men indi nokat goýup geçeli. Süleyman tarapyndan bilemzok. Senin tarapyňdan Süleymana garşy hiç gili öýke kiýnäň ýok. Ýok, men hiç gili zadym ýok, öýke kiýne ütköşük zadym ýok. Berdan ýene de bir nokat goýup geçeli. Puluň üstünde däl ýa başga zadyň üstünde däl. Esti grupasynyň aýrylmasynyň sebäbi Toylynyň okuwa başlamasy we aýdyma ýetişmediği sebäpden esti grupasyndan aýrylýar. Awa, ol hakyky. Awa. Toyly bilişine göre bizim himayetkarımız Yeni Kapı'daki Türkmen takımlarımız, Bambicsk takımlarımız Fitch House. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldin. Nasıl yoktu? Bize Türkmen takımlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Yine olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitchi, somsa, börük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen takımlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Häzirki wagtda köne mektepden rapçylardan kimler bilen ara gatnaşyň bar? Ara gatnaşyk diýip, näli günne asa gatnaşyp ýörsisem ýalançy ýöne aralam köpüsi bilen öňküleň kim öňden kim bilen gatnaşýamasa hemmesi bilen hem aram normal zadym ýok hiç geli. DJ kola. Dizet emme öňkü zatlar var. Öňmäkin bilýän rapperler var. Emme sanap durmaýyn kän olar tööleme. Ondan hemmesi bilen hem normal aram. Günne asa görüşmesegem ýöne gowy. Yine berde häzir rap sunwatına girdik, sunwata girdikden, hip-hop dünýäsinden. Senin medyatyma agdalary Toylynyň muşdaklar bolup, hemmesiniň adynan gaty köp haýyrt etdiler. Toylydan bir rap dinlesek, bir rap okap berse diýip, mümkin bolsa bir rap okap berseň. Başysyna şu dizet bilen emmäňiz bilýänsiňiz, rapda Ullakan ornuwadyryň. Şo bilen bile grup onni sen ýalňyşmarsaňyz sebäbi ilkinjileň birim kadýany başlan Türkmenistanda. Şo bilen bile eden fiidimiz var. Durmuşuma pent ady aýdymyň. Şondan bölejigini okap beräýmesem. Gowy näçinji ýylda fiit edipdiňiz? Ýalňyşmasam şol 2007 ýa 2008 toşna aýdyp bilemok. Şo okuwa girmänken da şo esas 2007-nji ýylda biziň köp bile aýdym çykaran wagtlarymyz şol. Şo aýdymda Süleymanyň hem setirleri barmy? Bar. Süleyman Estival gidiýär gruppa, o taýda adjenliň hiç gili aýdam zok, öňdiňe bile aýdýardyk. Soň dizet berdi biwa. Bir pewni berdi bi aýdy. Onda senden mümkin olsa şo setirleri dinläli. Basytyna. Bu durmuş uzun bir yol, beyiklik hem de pesli yol. Hudaýym alham üç ver yüregime, madama yanımda bol. Ol meni taşlap giden kıyın günlerimde üstümden gülen. Köne dostlardan noli ömrü yatsam raman bolar. Olgamyn setirler yüreklere sığma dolar daşar. Bu uksuz gözlerimden yaşlar inan sil bol bakar. Yakar yürekleri peryadi menin adıma mecnun nakar. Bu bedene amanat canım ve pası söylerime yanar. Inan bu garri dünyanın ömöz şöver düzgünü var. Kaçandan ver namısakçısı bollun. Aysam dovamı var. Yine de 5 günlük oyunna her vardadyň öz ýeri var. Bu gyzyk ömrüňem soňunda elbet bir ölüm var. Seret derdimi paýlaşdym garanky gijeler bilen hemişe ýagtylyz bolmak arzumdy ýaşlygymda. Köp işledim we dizet. Seret men bugün güneş batly ýaşamagam aslynda bir görüş.
Yeah. Dize de yüzlenip. Красавчик. Yeah, bro. Sağ ol. Respect. Soradan. Pikrimçe rap goýanyň bilen rap dinlemeň goýan dälsin. Toýly. Yok. Edil önküme al dinlämek. Ýöne onu dinlemäm goýdum diýsem ýalňyşan, onu goýup bolmaz. Evet, o bir içindäki bir seniň bir bölejin. Awa. Türkmen rap dünýäsinden kimleri dinleýän? Hip-hop dünýäsinden biziň. Türkmen rapda esasy köp kim çıkarsa da oňardymda dinleýän. Kim näýle täzelik etdi, önkülerden kim täzelik edip dur, o zatlary seredýän. Önkülerden köpse goýanlar ama aradan çıkan gidaýdanlar goýanlar bar ýapyny. Ýöne häzirki döwürde çykarýanlar köpsini dinleýän. Soralaryň içinde iň soňky sorawymyz, şu soraw bilen sorawlarymyzy gutarýar. Şu wagda çenli Sumwata geleniňe rap okap başlanyňa pişman eden wagtyň boldumy, ahmar iýen wagtyň boldumy? Käşke başlamasadım diýip. Yok, hiç hili ahmar eden yerim, ökünen yerim yok. Sebebi ben rap aydanım üçün sondan maňa hiç hili ziyan çeken yerim yok da. Soň üçin menken ahmar etdim diýen yerim bolmady. Men pikirimçe rap bilen sen has köp zat öwrendiň, has köp adam bilen tanışdyň we rapyň üstü bilen pikirimçe dünýä garaşyňa malyjyk giňeltdiň. Doğru. Ine sen şu wagt diýäň da hiç ahmarym yok, hiç puşmanym yok. Men has köp zat öwrendim, maňa rap kömek eden tarap boldy, ziyan tarapy ýokdy diýäň. Ve muştoklaryň berilen soralaryň içinde sen has köp sorady. Sen täzeden suňgatyň gelmän islendir. İleride suňgata dönüp öz dinleýijilerini, öz fanlaryny beğendirersiňmi? Şeýle bir pikir barmy? Gysgaç aýdamyzda o pikir gelýär. Käwat oturup pikir edýän, izime dolansam, dolanmasam diýip. Gysgaça nesip bolsa diýäli. Nesip bolsa bolarmy diýän. Täzelikleň bolsa, biz nesip bolsa habarsyz kalmada men döwran bolşaýaly aýdyp hemme medet maglalaryndan habarly et geçersin. Nesip bolsa. Toýly inni has gyzykly ýerine geldik, gyzykly soralarymyza geldik. İki san soramyz bolýar. İki sorawyň birini saýlamaly. Başlalymy? Başlaly. BMW ya Mercedes? Mercedes. Cristiano Ronaldo mu ya Lionel Messi? Lionel Messi. Conor mu ya Khabib? Khabib. Futbol mu ya UFC yani MMA? Futbol. Şonu özüme ýakynrak görýän. Abduday mı ya Said Dali? Said Dali. Ben koyayım. Ol ikisinem İkisinem sayılar. İkisinem sayılar bolýar. Men ol ondan güýçli, ondan pes diýip biljek gal ýöne men sayılan birini sayılamaly bolsa Said sayılan. İki soralymyzy tutarduk. Ve Toýly senin bize mezat maglalarına öz muştoklaryna aýçyk goýjak sözleň bar bolsa sen dinlesek. Elbette birinji bilen mejatama agdy berişgärlerine köp sag bolsun maýdýan çağıranyňyza silap. İkinji bilen muştoklar eger biz ýatdan çykarman şeýdip ýatlap sorap şeýdip duranlaryna olara da köp sag bolsun maýdýan nesip bolsa belki täzelikler bilen begenlerimiz. Nesip bolsa. Senin täzelikler gelse hökman mejatym habarsyz kalmady. Döwranam aýdyp geçer we şu gepleşimde gurnama kömek edýän himayatkar
Yeni Kapıdaki, Bambicki, Fitchhaus, gelsen Hökman, mihman eder Türkmen tagamlarını diye. Nesip bolsa. Seni şu wagt yazga geçirip duran Annaev köp sağ olsun Annaev studiosuna minnetdarlığımızı bildirýär. Ve şeýlelik bilen toýly sen bilen sağ bolaşýar. Senin ileride eger birden täzelikler bolsa elbetde garaşýar, paýlaşar, hemme kimi habardar eder. Özüňi gowja seret hemme türkmenlerimize, oğlanlarımıza, gıydlarımıza, tanışlarımıza salam aýt. Görüşýänçe hoş sağ bol toýly. Sağ ol, sizem sağman, işinizi üstünlük arzu edýän. Şeýlelik bilen dostlar, gepleşimiziň soňuna geldik. Gepleş göwnüňize yarandyr diýip umyd edýän, sebäbi köp beren soraklaryňyz jemläp, soraklaryňyza jogap berip bilendir diýip umyd edýän. Halan bolsaňyz like, tesirleriňizi ýadyndan çykarma we bölümi halan bolsaňyz kimde kim eski toýly ýadynda bolsa, tanışlaryňyzdan, dostlaryňyzdan hökman olardy uğradyň, görsünler. Özüňize gowja serdin, indiki gepleşiklerde görüşýänçe hoş, sağ olun.